Tirkşa tüweleme saz guraly bar-a, saz gurala ýetik eken sizde. Hawa, he, bolmaly. Hemmesini özüňiz çalýaňyzmy? Hawa, özümiz çalýas. Aý, biz Tirkşa özüň belet ekeniň, sekiz doganlyk boluş, sekizimizem näme gabat gelse tüweleme. Indi şu dutaryňyzam dört sany tary bar eken, göreýin. He, hawa, onda bi dutar bar-a. He, muny men-ä birinji gezek görýän. Muny täzeräk özüm çykardym. Şeýlemi? Hä, bäý, tüweleme, gaty gowy zat. Şu indi bir öňki neme ýalyk däl, 21 sany perde bar şunda. Onuň doly alyp boljak sesi diýip çykardym. Hä, gaty gowy zat. Bu saz rollaňyzda bir sazam çalyp beräýiň. Hä. Bilenime görä diňläýin. Hä, bolar Tirkiş aga, bolar. Indi biziň bir Niýetimiz bar ynha maşgalamda iki sany oglum bar Hudaýa şükür Arslanjan Batyrjan şular bilen häzir halkyň bir täze ýylynda bir täze täze sazlary bir siziň bahanaňyz boldy şuň bilen bir gowy sazlar bilen halky bir begendiresimiz gelýär. Indi basym inşallada halka hödürläris. Şu gün indi başlangyjy boldy hem toýuň başlangyjy hemem şular ýaly halka bir Hany Arslanjan onda gel bir Tirkşa bir saz edip bereli. Ha otyrdyň myhman. He tüweleme gel Arslanjan geldiňmi? Hawa geldim ýa. Hany bir Tirkşaga bir saz edip bereli. Bolar nesip bolsa. Ana şolar ýaly Türkşara bir halka näme sungatymyzy görkezmek isleýäs, görkezeris inşallah halka. Ana Batyrjan hem geldi tüweleme. Ine. Hawa ýaşulular salowmaleýkim. Waleýkim. Geldiňmi abi? Ine Batyr men uly oglum diýip. Diýen tüweleme sungatyny häzir diňlärdiňiz.